Allo! Hemmä salam karoçi bu gün Nollan Berdi bilen beat saz hemme zat karoçi bir aýdym näl çykýan bolsa şony edýäs bir şu beat şu wideoň dowamynda karoçi hemme zat. Görüň halasaňyz like repost näme bar bolsa ýumuryň. E karoçi näme tema diýdik? Hood trap barlaýlymy? Hood trap edýäsä bilmeýänler üçin häzir şu taýlarda goýuşdyrar nähili stil bolýanyny. Yşk saçyp durar parlap ýanyp çykar many Dünýe süýji ýöne pany güýçli bagla baga doldur baga Nebsim aýdyp durar durman gepläp gel oýnaly. Benim gibi Cadillac gibi Seni şarkı yarrak gibi Sıkıldım triplerinden ondan bıraktım takibi Ne Ne birinji bilen melodiýa tapaly, instrument tapaly. Nähili instrument? Şu. Hı? Tapdykmy indi ýokmy? Ýa tapdyk. Instrument karoçi şun şun ýa hor bar hani meselem. Şun ýa. Karoçi indi şun ýalak bir melodiýa näder seret. Ýa-da şuny şeýle barlalymy? Bu has çekiji ýalakmy? Bar sähel tapawut bar. Şuny goýaýjak. Boldy ýeke. Indi kickleri bir ýuwaşjadan goýaly näle tapyp. Pik. Snare goýaýyn ilki. Gowja snare tapaly. Häzirlikçe şu şuny ýalak etdik göreli. Five, six, five, six, six, seven, eight. Tak. Hat. Type. Näme soňuna? Bundan soň indi bu intro diýip hasap etdik. Hmm. Soňuna bir zatlar berdik. Aynen. Lead zat goşuldy meselem. Daha indi diňläşi. Nice diýýärmi? Nice. Gidip otyrken ýokdur ýapla. Ýaplaja. Ha indi soň ikimiz bir sen bar ýazan bor. Näme? A, etýär şu orada. A, şumy? Amo. Amo. Pato pato gentleman. Amo. Ego oturdy da gowy. Bir özür ederiz. Öz aşağyndan şony ýaly melodiýa goýsak näme? Awa şony goýsak kakykam. Prepare gerekkä bilýäňmi? Prepare goýalymy? Telif olmazmy? Telifmi? Ýok ony özümiz ýasasak. Ýasaýas-da sesler ony. Şony ýaly goýarys. Makaronada da Men şony ha pikirläp ýörüm haçandan bäri ulanandy. Şuny goýup gitdi şu. Şaýsy gowy berdi şulaň indi. Seret. Eýläk gowulaýa. No, şu gowy. I'm a motherfucker gentleman. Näme aýdymyňka şu? Bilemok. Ýadyma düşenok. Psy'yňkymy? Hı? Psy'yň aýdymy? Ýadyma düşenok. Bilemok. Ýoňky Gangnam Style dälmi? Hmm. A a a a mo mother fuck. Geldiňmi? Atabaýam aýtdy. Na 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 kano. Bolsa oturýar. Şu da oturýar. Ilkinde kepbini geýdim. Maňa uzanan ellere döwdüm niýeti bolsa-da gullu girenim üçin bu ýola ýeke tek. Nädip ýaşaýas durmuş kyn kaýada menem ýurt daşyna çykyp dynsammykam ýa ýykylarsyň ýa ýykarsyň girseň bir gezek durmuş atly ringa. Nädip ýaşaýas durmuş kyn kaýada menem ýurt daşyna çykyp dynsammykam ýa ýykylarsyň ýa ýykarsyň girseň bir gezek. Mişka iki gezek basayım üstüne ikisi. Näme? Ha. Ýo boşlukda bas. Ýa düşünmediň. Ýykarsyň girseň bir gezek durmuş atly ringa. Çykyp dynsammykam. Gentleman boy çöpledi alyny hype rap saňa hype maňa life bilen fight. Gentleman boy çöpledi alyny hype rap saňa hype maňa life bilen fight. Gaty görme. Maňa uzanan ellere döwdüm niýeti bolsa-da gola girenim üçin bu ýola ýeke täk. Aýdymy karoçi ýazyp bolduk polnusty häzir goýjak bölegini goýarys egerde halan bolsaňyz laýk dolusy gelsin diýip kommentariýa ýazyň halasaňyz halamasaňyzam ýazyň dagy pikiriňizi bilesimiz gelýär ondan i galanynam nesip bolsa şeýle wideolaryň dowamy geler kanalymyza goşulyň gollaň janyňyz sag bolsun. Dogry. Nädip ýaşaýas durmuş kyn kaýada menem ýurt daşyna çykyp dynsammykam Ýa ýykylarsyň ýa ýykarsyň girseň bir gezek durmuş atly ringa Arzuwlarym kän arzuwlarym kän ýeke aladam zalym durmuşyň düzgünleri-dä Arzuwlarym kän arzuwlarym kän etmeli zat kän ýöne götlere bildirmeli dä. Maňa uzanan elleri döwdüm niýeti bolsa-da gola girenim üçin bu ýola ýeke täk Her kim özüçe bilýä kem menem bir zatlar bilýä kem Dynmadym entäk Gentleman boy çöpledi alyny hype rap saňa hype maňa life ile fight Gördüm olary dyrjaşýa durmuşy durşuna lies mende real hip hop we life uh.